Marinin Maru Şahu Jahan Badar'nın goloyunu 23. mayda 2 sany ýaş gelin polisiýa tarapyndan türkmene gelişmejek geyim giymekde aýyplanyp saklandy we şäher polisiýa bölümine alınıp gidildi. Polisiýa merkezine bir näçe sagada çeken sorag edişlikden soň zinanlar köpçülik ýerlerine özlerini yeňil alyp barmazlyk tawşyryklary bilen boşadyldy. Bu barada da Türk radiosynyň habarçysy Sevitden habar berýär. Türkmen gyz gelinlerine gelişýän ýa-da gelişmeýän egin eşikleriň kanuny kesýetlenen sanawy ýok galy bersede, aýal gyzlaryň köpçülik ýerlerine özlerini alyp barmagyna degişli kanuny kesýetlemeleri ýok. Ýöne muňa garamazdan Türkmenistanyň kanuny goraýjy edaralary türkmençilik bahanalaryna esaslanyp wagtary aýal gyzlary çäklendirmek çärelerini güýçlendirýärler. Efirde adları etiki ýagdaýlar sebäpli Dursun we Şemşat diýilip tutulýan 2 ýaşlanan Fişen we güni ýyry bilen Mara şäheriniň merkezi bazaryna baranlaryna özlerine garaşýan geň wakadan heniz habarsyzdy. 2 jora bazar gezelenjini tamamlap Moğlanepes köçesiniň ugrunaky ýani ýolda bilen asty ýoşdan ýörep ýola düşenlerine özlerine tarap tüýüşip gelýän polisiýa işgärleri tarapyndan nişana alınýarlar. Polisiýa işgärleri garaşylmadyk ýagdaýda ýaşlananlara saklap özleri bilen polisiýa bölümine gitmegi talap edýär. Zinanlar alжyraýar. Polisiýa bölümine gitmegiň sebäbini düşünmeýär. Siz türkmene gelişmejek geyim giýipsiňiz, köýnüňize seredin, göwsüňiziň ýarysy daşyny diýip wakanyň şaýatlary polisiýanyň ýaş zinanlary aýdan sözlerini getirýär. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurulmdaş bolan käbir bazar satyjylary özleriniň ýaş gelinleri tanaýanlyklaryny, olaryň taskepde bir gezek Marynyň bazaryna gelip sowda bilen meşgul bolýanlyklaryny, hepdeniň galan günlerini Aşgabatda geçirýänliklaryny aýdýarlar. Tutsuk etme şaýat bolan adamlaryň hemde käbir bazarçylaryň sözlerinden çen tutulsa zinanlar göwüs bölegi sehel açyk bolan uzun köýnek giýipdirler. Azatlyk radiosynyň habarçysy öz çeşmelerine salanyp polisiýa merkezine ýaş zinanlaryň uniformaly işgärler tarapyndan hemde güýç edaralarynyň raýa edişikli işgärler tarapyndan soragy çekilenliklerini habar berýär. Polisiýa işgärleri ýaş gelinlerden açyk geyinmezligi, köpçülik ýerlerine özlerini türkmençiligi mahsus alyp barmagy talap edýärler. Gurulmdaşlygyň dowamyny polisiýa işgärleriniň ýaş gelinleri paýyş sözleri aýdyp azgarlan pursatlary hem bolupdyr. Ýaş zinanlar polisiýa işgärlerinden özlerini kemsitmezligi talap edipdirler. Şeýle-de bazarda başga da açyk göýnügli zinanlaryň bolanyny aýdypdyrlar. Olaryň milleti türkmen näldiri. Bizediňe türkmen gelinlerini terbiýelemäge ruhsat berildi diýip tutsuk edilen zinanlar polisiýanyň özlerini aýdan sözlerini getirýär. Indi ele düşseňiz ýa-da köpçülik ýerlerinde özüňizi yeňil alyp barsaňyz 15 gün tutsak edersiz diýip boşadyp goýberdiler. Hany berde adalat? Kelläňde ýalyk ýa-da öýme bolmasa yeňil bolýanmy? Meniň başym boş, islenimi ederin. Diýip polisiýa bölümünden boşadylan ýaş gelin aýdýar. Dursun we Şemşat polisiýanyň öz mertebelerini kemsitmeginden nägili bolýarlar. Türkmenistanyň prezident wezifesi 2022-nji ýylyň martyna Ata Gurbanuly Berdimuhammedowdan ogul Serdar Berdimuhammedowa geçirilenden soňra geçen ýylyň ýaz aýlaryna ýurt boýunça aýal gyzlaryň daş keşbine gödäwçilik güýçlendi. Büdjet edaralaryna aýal gyzlardan türkmençiligi mahsus geyinmeklik, dar we gysyp duran köýnek giýmezlik, jinsi giýmezlik, dyrnak ösdürmezlik, ýasama gaş kirpik taktyrmalyk we dodok çyşyrtmezlik talap edilip başlandy. Polisiýa tarapyndan tutsuk edilip gurulmdaşlyk geçiren zinanlaryň sözlerine göre hukuk goraýjylar türkmen aýal gyzlarynyň daş keşbine gödäwçilik bilen bagly tawşyryklaryň kanun goraýjy edaralary prezident tarapyndan berilýänini aýdýarlar. Insan hukuklaryny goraýjy halkara gurumlar Türkmenistanyň hökümetini insan hukuklaryny depelemekde, şol sanly aýal gyzlaryň hukuklaryny kemsitmekde tanqid edýärler. Türkmenistanda şöyle mektebe utaran ýaşlaryň harby gulluga alınmagy dowam etdirilýär. Käbirler gutardyş egzamenlerini tapşyryp ýetişmeýär. Mektep uçurumlary gutardyş egzamenleri tamamlanmanka goşuna gitmäge mejbur edilýär. Azatlyň habarçysy Balkan vilayetinde moňa görülýän taýýarlyklar barada maglumat berýär. Türkmen başynyň harby wekilligi tarapyndan mektebi tamamlamaly okuwçy ýigitler 15-nji ýylda harby gulluga alınıp gidilmeli edildi. Mekteplerdäki soňky gutardyş egzamenler 18-nji we 22-nji ýylda tamamlanýar. Bu arada habar berýän yerli habarçymyz şu sebäpli käbir mektepleriň oglan okuwçylar üçin egzamenleriň möhletini öňe süýşürenligini aýdýar. Erkek okuwçylar üçin armiýa alynmak has möhüm hasap edilip soňky mektep synaglary 13-nji iýulna alyndy diýip kagydyny resmileşdirmek we olary harby gulluga alyp gitmek kararyna gelindi. Muny gurmak iş mektepleri we yerli harby wekilligiň lukmançylyk komissiýasynyň agzalaryna Gorunmak ministrliginden tawşyryk geldi. Diýip habarçymyz aýtdy. Ol ýazky harby gulluga çagyryş kampaniýasynyň 18-nji 19-njy ýöneçenli jemlenmeginiň
göz öňünde tutulýanlygyny we häkimetleriň ýaşlary şoňa çenli goşuna alyp gitmek işini tamamlamagy howlugyanlygyny belliýär. Türkmenistanda harby gulluga çagyryş ýylda 2 ýedek 1 aprelden 30-njy ýuna çenli we 1 oktýabrdan 31 dekabra çenli amal aşyrylýar. Harby gulluk hökmany hataplanýar. Şertnama boýunça gulluk ýa-da alternativ gulluk ýurtda göz öňünde tutulmaýar. Ýazky gulluga çagyryş mövsüminde ýaşlaryň mektebi gutarmanka harby gulluga alynmagy soňky ýyllarda ýygjymlaşdy. Ýaşlaryň goşuna çekilmegi olaryň köpüsini okuwyny kadaly tamamlamak we dowam etdirmek mümkinçiliginden mahrum edýär. Diňe sanlyca adam bilim almagyny dowam etdirmek mümkinçiligine eýe bolýar. Türkmen başyda şol olaryň sany onlarça azatlyk bilen anonim gürleşen yerli çeşmeleriň biri şeýle gurrun berdi. Şu ýyl Türkmenbaş etrap mektebine oturan oglanlardan diňe 50 çemesine ýokary okujagyny girmek mümkinçiligi berildi. Olaram diňe mektebi ýokary bahalara gutaran we sport ýarışlarynda welayet ýa-da Türkmenistan derejesinde altyn kümüş medallara eýe bolan ýaşlar. Olaryň sanawlary taýýarlandy. Emma olara şu tomuzky ýokary hukukynaglarynyň geçip bilmedik ýagdaýyna güýgü harby çagyryşda gulluga gitjekdikleri duýduruldy. Öýlerinden dil hatalandy. Diýip adynyň agdalmazlygy şerti bilen gürleşen çeşme aýtdy. Bu aralykda enatalaryň ogullaryny gullukdan alyp galmak ugrundaky aladalar artýar. Balkandaky habarçymyz käbir enatalara çağalarynyň saglyk ýagdaýy yaramaz diýip harby komissariýatyň lukmanlaryna para berip 6 aý gullugy ýyda çekdirmegi başarýanlygyny aýdýar. Emma onuň sözlerine görä munyň bilen bir wagtda hakykatdan saglyk problemasy bar bolan hatda maýyp ýaşlar hem goşun alınýar. Mara Türkmenabat avtomagistralının uğruna 22. may günü öýlen täze awtobanyň gurulşyny çagyldaşýan maz kysymly agyr ýükleýi ýol hadisasyna uçrady. Azatlyk radiosynyň çeşmesi ýol hadisasynyň öýlen sagat 16:30 töwereklerini bolanyny we wakada diňe ulug sürüjüsiniň yaralananyny habar berýär. Deslapky maglumatlara görä täze awtobanyň gurulşyny çagyldaşýan ýükleýiniň sürüjüsiniň roluň başyna ýa-da UK gidenligi çaklanýar. Ulug ýoldan çykyp gapdala agyar. Sürüjü ýa-da roluň başyna UK gidipdir. Ulug ýoldan çykyp çep gapdala agypdyr diýip çeşme aýtdy. Ýol hadisasyna uçuran ýükleýi hususy taraplara degişli bolup Mara Türkmenabat aralygyna gurulýan täze awtobanyň gurulşyny çagyldaşýan ekeni. Azatlyk radiosynyň habarçylary soňky wagtlarda täze ýoluň gurulşynyň depküniniň güýçlendirilýändigini, şol bir wagtda gurulşyga ýük taşamak işlerine hususy taraplaryň ýükleýlerini şertname esasyna goşulýanyny habar berýärler. Agyr ýükleýler Ahal welaýatynyň çäginden Lewap welaýatyna çagyldaşýarlar. Ulaglaryň her bir gatnagyna 500 manat tölew tölenýär. Gapdaldan hakyna tutulan ýükleýlerini sürüjülerini gystaýarlar diýip bir ýükleýi sürüjüsi aýdýar. Ýokary tüýdükli Aşgabat Türkmenabat ýolunyň gurulşygy Türkmen awtobany ýapyk görnüşli paýdarlar jemgyýetine ynanyldy. 2019-njy ýylda bagdalygy berilen ýoluň gurulşy Aşgabat Tejen Marwe Mara Türkmenabat bölekleri hökmüne 3 tapgyrda planlaşdyryldy. Ýoluň gurulşyna çekilýän ýükleýlerini sürüjülerinden ýokary depkine ýük gatnagylaryna amal aşyrmak talap edilýär. 500 manat tölew üçin bir güne 2 gedek gidiş geliş Ahal welaýatynyň Lewap welaýatyna gatnamaly bolýar diýip bir sürüji gurrun berdi. Mundan öňki fevralyň ahyryna häzirki Mara Türkmenabat awtomagistralanyň uğruna ýol helakçyligi boldy. Bu helakçylikde 2 ýeňil awtobulagyň PTP çakışmagy netijesinde 7 adam helak boldy. Şonda yerli sürüjiler soňky wagtlarda ähli ýönüň täze awtobanyň gurulşygyna gönükdirilýändigini, gelim gidimli köne awtomagistrala awatlamak işleriniň bolsa ünsden düşürilýändigini gurrun berdiler. Türkmenistanyň içeri işler ministrligi ýurdun çägine bolup geçen köçe ýol hadisalary barada halka hasabat bermeýär. Şol bir wagtda Türkmenistanyň döwlet ýetirine köpçüliklerini habar berişleri hem adam pidalaryny getirýän ýol helakçylikleri barada habar bermeýär. Azatlyk radiosynyň habarçylary soňky 2 aýdan gowrak wagtyň dowamyna ýurdun durly künjeklerine bolup geçen adynyň 4 köçe ýol hadisasy barada habar berdiler. Daşowut welaýatynyň Bedirkent daýhany birleşiginde 5 aprelde bolan ýol hadisasyny kämillik ýaşyna ýetmedik 3 mektep okuwçysy, Aşgabatyň 30-njy etrapçasyna 27 aprelde bolan ýol hadisasyny bir adam, 29 aprelde Farabda bolan ýol hadisasyny 2 adam helak boldy. Ýol hadisalary barada martdan bäri gelip goşýan habarlara görä ýurdun çägine soňky 3 aý töwereg wagtyň dowamyna adynyň 13 adam ýol helakçyliklerine wepat boldy.